Salam yurttaşlarım. Biler olsanız, insandır yurdunun baylığı. Onda da bilgili insan hazinadır. Resurslar değildir. Ol bir tebii baylıktır. Bu tebii baylıkları da insan aklı bilgisi bilen ulanýarlar. Şol akıl bilgi ýok ýerde resurslarym işe yaramaýar. Baylyk bolup bilmeýär. Bir bilgisiz jahil halkyň bir işe yaramaýyşy ýaly bir sürü mal ýaly bolýandyr. Nire sürüklese gidiberýärler. Hak hukugyny bilmeýän, hasap soramaýan, içinden bir akıllysy çykyp baş galdyranyňam başy taalaň bolýandyr. Görýänsiňiz, şu wagtam Türkmenistanyň içi şu ýagdaýa getirdiler. 150 ýylyň dowamında. İnsanyň gymmaty degeri ýokdur. Muny ýörit edýärler. Ine şu özlerini elita diýip ýören aýdymçylary, şahyrlary, telewiziýa işgärleri, blogerleri, pampersle ýaşlylary, targaşlary, migrasiýa gullugy, mehemeleri, prokuror, sudlary, doktorlar, mugallimlary, şular rejimiň aýaklary bolup bir imperiýa hyzmat edýärler. Halkyň depesinde şäňik dögüp, kim sizlere hak berdi? İnsanlaryň gyrmagy. Mugallimler, doktorlar, belki siz farkında dälmi? Çağalar bilimsiz, jahil goýanyňyzdan. Kesel hastalary pul vermesi öldürüp ýörenňizden. Talyplary çäreden çäre gowy bilimsiz ýetişdirýäňiz. Kim size şu haklary berdi? Aýdymçylar, şahyrlar. Ya sizem göreňiz ýokmy? Halkyň ahyny alasyny. Dile getireňiz ýok, ýalakalanşyp. Size kim hak berdi? Halkyň üstünden gülmäge. Bir boş binalar taryplap, boş kuklalara tagzim edip ýörsiňiz. Pampersli ýaşlylar. Sizin indi köpüňiz geçip ağzınız kaldı. Gelecek nesil için şu medyan işleriniz. Geleceği yok ettiniz. Gelecek neslin çüür ettiniz. Kim size bu hak verdi? Hemmäňizden hasap sorayan. Vakti gelir bütün halk sorar bu hasabı. Polis işgärler, mehemeler, migrasiýa gullugyna gelsek, hasabyň iň ulusy sizden soraljakdyr. Sebäbi siz hakyky etmeli işlerinizi bileňiz ýok. Polisiýa halky goramalydyr, gorkuzmaly däldi. Mehemeler ýurdy goramalydyr, ýurdyň baýlyklaryny sattyrmaly däldi. Migrasiýa gullugy ýurtdaşyndan gelýän göçek kontrol etmelidir. Öz halkyny daşary ýurda girende çykanda azar bermeli däldi. Kim? Aýdyn kim sizlere bu haklary berýär? Hasan veriň. Ene şular ýaly jinaýatçylaryň ýurdy ýykýandygyny, halkyň gözüni açjak bolup ýören Merdan Muhammedow ýaly bilgili insanlar garşysyna çykanlary dönük terörist diýip alýarlar, gaçyrýarlar, ýygnaýarlar. Bular täze guruljak ýurtdan gorkýarlar. Lüstrasiýadan hasap bermekden gorkýarlar. Hälen şol 19-njy asyr metodlary bilen saman astyndan suw goýup hereket edýärler. Ahaw 21-nji asyr internetli global dünýäde bu oýunlar geçmezindi. Edýän işlerinizi halkyň özü medialara görkezip durlar. Eliň aýasynda görsün ýaly. Halkam indi düşünüp başlady, gözüni açdy ve sizden hasaby sorar. Ine şudur bir bilgili insan
bir halka aklı bilen täsir et bilýän bolsa, şol baýlykdyr. İnternetem önemli. İnternet üstü bilen döwlet gurup bolýandygyny subut etdi keminämiz. Konsulstwolar, siz hem jogap berersiňiz. Keminäni gaçyrmakda talap edýäs. Hasabyny beriň, nirede, näme üçin saklanylýar. Sag bolun dinläňiz üçin.